Hemçin sen elindäki Redmi doňa raýondaky Maradyň 16 Pro Max bolsa doňanok. Gelin bu videoda şu soraga jogap berjek bolalym. Taýin bolsaňyz başladyk. Video başlamak hak bolsa istenlik smartfonlary we olara değişli aksesuarlary Gülzemin Sewda merkezleriň 0-njy gatynda ýerleşen Texnohoz magazinden alyp bolýanyny size ýatlatýan şeýlekem indi bizde garaşaryna bermek hyzmat eken badyr. Şoň üçin howlugum. Hormatly tamaşaçylar, şu videodan soň bir topar negativ kommentarlar bilen geljekdigini we kommentarlarda bir-biriňiziň göwnüňizi değişjekdiginize hiç hili şüphem ýok. Gaýat edip şolary ýazatlary etmeň we öz halaýan zadyňyzy öz içiňizde saklaň. Biziň barymyz ullokan adam hiç kime bir öz pikirini çolaşdyrmaklygym gerekligi ýok. Men halaýan zadymy siz halaman bilersiňiz we edil şolary ýalyk tersine sizin halaýan zadyňyzy men hem halaman bilerim. Ilki bilen adamlaryň näme üçin $1000 iPhone bilen $80 Redmi 9A deňeşdirýänliklerini men düşünemek bul ullokan samsyklyk. iPhone gowaken hiç ýylak ýagdaýda doňanok eken diýen adamlaryň köpüsi tutuş ömrüne $150 gymmat bolmadyk Android smartphone ulanyp gelýärler. Soňra bir ýerden pul tutýarlardan hem reska iPhone'a geçýärlerden hem bolly iPhone iň gowy doňmaýan telefon ekenini görýärler. Dagam $80 Redmi $1000 iPhone ýalyk işläp bilmez. Bul Samsung'a ma'lum bolmaly. Ikinciden, Android tipsiz gözüňizde Samsung'un telefonlaryny getirýän bolsaňyz, onu olamýalňyz. Hawa Samsung'un telefonlary Android operatsion ulgamyna işleýär. Ýöne otaýda arasy Android'un isam ýok. Ola One UI'ň 7-nji versiýasy eken, 17-nji versiýasy bolsa-da bir Android bilen adından çykyş edip biljek оболочка däl ol. Şoň üçin gaýrat edip $800 bahasy arzan bolan Samsung'lary iPhone bilen deňeşdirmäň. Ondan gymmat modellere Samsung'un söz ýok, ultralar diýsen gowy işleýänler. Inni şu jaga şerde siz maňa iPhone-çy mukaýdy pikir edersiňiz, ýöne bol düýbinden beýle däl men tutuş janym, tenim, ganym, damarlarym bilen Androidçy we Android operatsion ulgam men üçin iň gowy operatsion ulgam we iPhone men üçin iň gowy zat däl. Şu jaga şa maglumatlar bilen dowam etýäs. Üçüncüden, men esas smartfonum Google Pixel smartfony we şul telefon arasy Android'da işleýändir. Şular ýalyk arasy Android'da işleýän telefonlary başga da Nothing we Asus kompaniýalary etýändir. We ynanaýan maňaglanlar şul telefonlarda doňmok diýilýän zadyň isam ýok. Indi sorag näme üçin bul Androidlar doňanok? Jogap ýöne koý. Arasy Android'da işleýän smartfonlar öz içinde ulanylýan komponentlere görä diýsen gowy optimizasiýa edilýändir. Ýöne diňe bir optimizasiýa ýeterlikmi telefon doňmazlygy üçin? Elbetde ýok. Telefon doňmazlygy üçin güýçli prosesor, täze standartlar boýunça ýasalan ýatlar we başga da ýüzlerçe komponentler gerekdir. Apple kompaniýasy iPhone'lar üçin gerekli bolan esasy komponentleri ýara özlerdir ötýärler ýa-da 20 million gowrak şol bir kompaniýalardan satyn alýarlar. Şoň üçin hem olar öz operatsion ulgamyny öz ulanýan komponentlerine görä gowy edip optimizasiýa edip bilýärler. Androidlar dünýäsinde optimizasiýa ýagdaýy azyjyk kynrak bolýar. Sebäbi Android operatsion ulgamynda işleýän smartfonlary sanap gutorup bolmaýar. Olar diýsenken we olan hersiniň içinde her ýerden çöplenen komponentler bolýandyr. Şoň üçin optimizasiýa ýagdaýy diňe önürjä galýar. Önürjä optimizasiýa etýärmi ýa edenok we olaýan başga urrun. Meselem Samsung düýbinden arzan telefonlaryny optimizasiýa bilen meşgulanok we optimizasiýa wagt we pul sarf edenok. Ýöne ina Google kompaniýasy we ýa-da Nothing we ýa-ýan beýle geçen Asus kompaniýalary olar özüniň gymmatdan arzan smartfonlaryna çelini gowja optimizasiýa etýärler. Onam näme üçin beýtýänliklerining hem sebäbi bar. Seredin Xiaomi, Samsung we beýle Android öňürçiler bir ýylyň dowamyna 88 sany telefon çykarýarlar. Olan haýsy birini nädip optimizasiýa edip ýetişjek? Google, Nothing, Asus bolsa bir ýylyň dowamyna 3 ýa-da 4 sanjak telefon çykarýarlar. Şoň üçin olar üçin optimizasiýa etmek üýtgeçik bir mesele bolanok. Egerde biz bahasy iPhone'lar bilen deň Android flagmanynyň gurrun etýän bolsak, onda otaýda da eýýän 5 ýyldan gowrak doňmok diýilýän zat ýok. Sebäbi Samsung'um, Xiaomi da beýleki istenlik Android öňürjem öz flagmanlarynyň üstüne diýsen gowy işleýärler. Sebäbi flagmanlar raketa ýalyk işlemese arzan telefonlar satylmaýar. Egerde ýatlar we beýle komponentler barada goşmaça maglumat isleýän bolsaňyz, onu kommentariýada hökman belläp geçiň. Indik videolarymyzyň birini şolar barada hökman edip geçeriz. We indik sapar siziň ýanyňyza biri gelip, men iPhone 16 Pro Max'ym Redmi 9A'dan gowy işleýär diýse, onu howa senki dogry diýin. Çünki iPhone ulanýanlar diýsen duýgur adamlardyr. Video size gyzykly we peýda bolanlar diýip umid etýän. Indik videolarymyzda görüşýänçek. Hoş, sag bolun.